Daşul şäherindäki hapa atylýan gutular çağlaryň, ýaşlaryň, pensionerleriň we şäherdäki köçe haýwanlarynyň ýaşamaga dowam etmekleri üçin ýygy-ýygydan uğralýan möhüm nokot halyna öwrüldi. Hapa atylýan gutynyň içine taşlanan hemme zat başga bir adamlar we haýwanlar üçin zerur bolýar. Pensiya ýaşyndaky eli tor bolup bir ýaşlygynyň gutynyň daşyndan aýlanyp içini gorjalap satyp bolar zat gözleýändigi suraty düşürildi. Yeni bir ýaş ýigidiň hapa jemleýän el arabasy bilen şäheriň hapa gutularyny bir-birden gezip güzeranyny aýlaýandygyna şaýat bolýarys. Emma bu jemleýän hapalarynyň bahasyny 5 manatdan 1 manata düşürip hapa ýygnaýjy halkyň işini ýatyrjak bolýarlar. Sebäbi bolsa hapa ýygnamak asuda asman siýasatyna gabat gelmeýänligimiş. Tebigi baýlyklary öz içine sygmaýan Türkmenistanyň watandaşlary iň agyr ýagdaýlarda mümkinçilikleriň bolsa hiç ýok diýiljek derejedäki şertlerinde ýaşamaga dowam edýär.